Aman Kadyr bolmak kynmy? Nähili duýgy? E, ýagşan, bir tarapdan-a kynam däl, bir tarapdan aňsadam däl. Aňsat däl ýerlere näme şol baran ýeriň razy etmek, toýlary bir hawa şowhunly sowmak, adamlaryň ýüregine girmek, ýüregini okamak. Her kimem şol Alalyýewiň toýundaky Aman Kadyrowa garaşýar-da. Hawa. Dogry dälmi? Şo toý üçin. Alalyýew, görýäňmi Alalyýew näçinji ýylda? On üçünji ýyl. On üçünji ýyl tüweleme görýäňmi? Maý aýynyňam on ikisi öýdýän. Şeýlemi? Hawa. Indi Alyjan şony öýlenjek. Indi Aly ogluny öýerjek bolup ýörde. Hawa. Ertir titrekdi-da. Hawa, Aly Tüweleme. Oňa-da gatnaşar, nesip bolsa. Hawa, nesip bolsa. Alyjan şonda bir göwün edip, hormat etdi. Şonda-da birinji gezek gabatlaşdyk. Birinji gezek baryp diňledim. Hawa. Eý diýdim-ow. Hawa, hawa. Halka deňiz süýşen ýalak. Hawa. Süýşüp geldi. Iki, iki sany pritsep goýdular şonda, ýadyňa düşýärmi? Hawa, ol. Bizem ýola instrumentimizi galdyryp ojaşda, baryp açdyk ýöne blok ýok-a yzynda. Onuň iň gowy zady suhan bar eken, dostumyz bar suhan. Onuň suhanyňky-da çalardy. Şony ýaly ýadyňa. Ýok, taryhy, taryhy toý alyň toýy. Taryhy toý. Hawa, ynanaý, gazanjykda golaýlap bir Suw alyr diýdilermi? Bir durdular özleri, yzyny açdy, ýok-da. Instrument ýok. Instrument goýup gitdiňizmi? Hawa. Hany instrument? Eý, sen almadyň, ýok, sen ondan indi ýol ýok. Öň instrument siz alýardyňyzmy? Muzykant özi alyp barýar. Soň instrument ýok, muzykant otyr ýanymda, şu görgüli almandyr-da. Oň ýaragy ol. O ýarak ýok-da. Ondan başga kim bar diýdik, Suhan bar diýdi. Aý, Suhan janym oňşartlaý diýdim-de. Indi oglunyň toýuna bir galmasyn. Onda bir galmasyn. Şirin janym, şirin janym, Bolsun dostlarym hol gyzyň gara gözüň sadagasy. Aman, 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 Allajan janymy dostlarym, Aman, aman, Käwagt bir gowy zat etjek bolup sahnada otyrkam pikire gidýän, eýdýän, beýdýän, daşyna çykýan, aýlanýan. Şonda toýuň eýesi meň ýanymda, seň näme keýpiň ýok diýýär-ä. Hawa. Men şu sözi eşitmek toý eýesi meni hiç meňe ýokanok-da. Şeýle görünýärmi agam diýýän-de. Hawa. Şu söz meni bir hili, ýagşy, şu gün-ä seň keýpiň ýok diýýärler-ä, o meni has keýpimi düşürýär. Sizde näme zat mysal üçin? Ýok, meni gynaldyrýan zat Köplenç diýýärler-de daşulakdan gelýär-de şo bir aýdymlar, şo zatlar, şo aýdymlar, şo zat. Ondan sen edesiň gelýär-de bir täze aýdymam goýasyň gelýär. Bir bada düşürip bolanok-da täze aýdymy. Hawa. Bir bada sen gulagyny oturdyp, ýüregini oturtmak kyn. Bir toýda, iki toýda aldyranok abi. Şonda bir gelýär-de bir aýdym aýtdyrar, mysal üçin diýeli, Nara meni aýdyp berdi, aňry bir bäş-on minut ýene biri gelýär, şonda, e, ýaňy aýtdyk-a, başgalar aýdaý, dawaý Muhammet baram aýt. Eý, muny üç gezek aýtdyk aýdym, soňra aý, aýtsa aýdana-ow diýýär-de, aýtsana-aý diýýär, dyza urýar. Hawa. Aýda, aý, aýtmasaňam indi bolanok, oň göwnüne degseň ol kim bilýär nirde näme gutarjak o toý. Her toýda her obaň öz balamutlyraklary bolýa-da. Her obada bar ol. Onuň ol bir anekdoty bar-a. Bulama sen şu toýy, gaýrat et. Näme diýseň bereli, gaýrat et pylan jan, otur sen şu taýda. Näme puluňam al, başgaňam al, kan. Otur ýene bulama diýse, şeýdip otyr diýýä-dä, ho. Hawa. Näme, näme boldy? Baý, moment, pursatlar sypýa diýýä diýýä-dä. Şo, şoňky ýaly ugruna bolmasa alşaga pursat sypýa diýýär. Äý, ýöne mundan otyr, ondan soň ugruna bol, şo gynaldyrýar. Begendirýänem zat, şu aýdylmadyk aýdymlary käwagt goýberýärler-ä. Ýa onda pylan ýerde aýdypsyň, pylan, ana onda käwagt ol Pylan toýda bardyňmaý dost diýipdir-de, o könek bagşylaryň biri. Eý, onda barybilmedim-aý zat diýipdir. Äý, munda bir sesim açylyp bir aýdym aýtdym diýipdir-de. Hä, gör o millet. Onuň pylanynyň toýunda bardyň, şonda bardym-da men, ýanyňda diňläp durun diýse. Şunda hezil berip etdaraý. Şoňky ýaly hem begendir, hem begendirýär. Gowy-laý toý, toý gowy. Ýöne Aý öňki toýlary da araw ýagyşýan öňki toýlar ol öňki toý da ol. On bir ýok, on iki ýok. Gurbanlykda da Baýramaly Baýramaly şägerde irdene çenli aýyp berýärler-de. Hiç ýekeje ýalan sözüm ýok. Irden mal kowýar adamlar. Mal geçip barýar, how, senem aýdyp, eý boldy-da, ol zat diýseňem birini ukladyp goýberýärler, bir sepden gaçýar, onnoň sen ony görýäň, diýýär, gülýärler diýip aýdyp durmalylar, how, ol Boljak zat däl-a, how. Indi tüweleme ana on bir, on. Hawa, halypa şonda zat bolanmy? Bolan, how. Salam. Salam. Siz dämi şol Instagramda ýazyşan gelin? Hawa. Ha, bolýa. Tamam. Geliniň sagmy? Hawa. Ýa bir jygyt. Biraz şuny barlap ber. Bol. Käbir adamlar bolýar, durmuşda owadan, ýöne suratda owadan däl. A käbir adamlar bolýar, suratda owadan däl, a durmuşda owadan. Hawa, siz şol durmuşda-da has owadan. E, bu neň sap diýýämi näme bir zat merkezde işýä garaşa. Aý bo lo teker çalyşyp ýo. Teker wiý ýagam çalyşýa. Waý Wlatnaý sen meni oýnajak bolýaňa özüňe bir teker çalşyp beren. Hawa. Ýok aslynda men bara şeýle. Ýa. Degişgen ekeniňiz, degişgen gyz. Hawa. Eşigiňizem gowy gelşipdir. Aslynda men bara açyk-saçyk geýinýän. Bular ýaly ter geýinemok. Ýöne şu wagt geýäýdim. Ol ol priliçny men men meň durmuşymda ol priliçny ol. Şeýlemi? Günüzin näme bilen meşgullanýaňyz? Özüň işleýäňmi bir ýerde? Men hiç hili işlämok. Men ýalta baryp ýatan ýalta özümem bara. Öýde dagy bir işem edemok. Ýerimden turýan, iýip-içsem iýip içen, iýip içmesem wapşe ýatan düşegimem ýygnamok. Eý hawa, ýöne köp adamlar näme, hemme zady bolandan soň işlemegem gerek ýaly. Olar arkaýynja durmuşdan lezzet alyp ýaşaýarlar. Senem durmuşdan lezzet alyp ýaşaýan gyzlaryň biri-dä. Ne edip ýatjak özüň bir teker ýag çalyşýan bolsaň sap diýdimi näme diýdim bir ýerde. Welany ýatarsyň sen. Ä, dur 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 ä, dur. Bu şo sap tekeriň başlygy eken a. Bir zat aýdaýyn saňa. Aha. Men söýgülim bar. Olar ýaly bolsa duşuşaly diýmeli däl ekeniň-dä. Razylyk bermeli däl ekeniň duşmaga. Krupnyý şef, uly başlyk. Gaty düýp bular, uly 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 krupnyý şef. Ýer bolýa. Bolýa. Dur bir juma. Şu meňki bolamok. Haýran galýanlar şu çaga gelejekde gaty güýçli adam bolar şu. Haýran galyp sagat seret. Ýedä 15 utbaka meň ýanyma gelişi. Şu wagt on bir on bäş utbak bir adam yzyndan gelen agşam sorap. Bilim otyr bir adama mätäç däl bi. Men nämeden galýan. Haýran galýan. Ýaňy göz ýetirdim. Näme üçin hiç kime mätäç dälka, hiç kim gözlänakka diýsem, akasy elinde puly bar eken. Adam elinde 5 manady barka hiç ýere çykasy gelenok-da görýäňmi? Otyr, malades. Bu çaga ene-atasy barmy? Dogan garyndaş kim? Geňeşiň palaw aşy düşenden bäri otyr şu çaga. Kimiň kimiň çagasy? Bardyr, bardyr, bardyr. Bar bolsa eýe çyksaňyz elinde 200 manat ýa pulam barmy? Nerýerde sypdyrma, 213 manadym bardyr. Sypdyraýma, beräýme, ýanyňa hiç kime. Beräýme, şu wagt maňa berseň, aýda üstüne 10 manat goşup oborot edip berjek, berjekmi? Restoranda ertir tans edersiňiz, bolýamy? Häzir şu taýda bagşy diňläýliňmi ýa tansowan aýdyma rugsat berýäňizmi gelnejeler? Şular çözýär-dä. Tansowan aýdymmy ýa halk aýdymmy? Tansowanmy? Siz tansowan, siz hem aýallar, beýleki aýallar goşulýaňyzmy? Aý, bu aýallar goşular bilen goşulmaýan zat ýok-a. Onda Serdar Çaryýew, tansowan aýdymlary haýyş edýärler. Tansowan aýdymlar. Öwünçä öz repertuaryndan üç sany aýdym aýdyp soň tansowana geçseň nähili Serdar? Serdar, öz hit aýdymlaryňdan üçüsini aýdyp yzyndan tansowana geçseň. Nähili maslahat? Ýör onda. Hemme agalar dik duran agalar. Hawa, özleri oturyp toýuň hyzmatynda dik duran dostlar. Jana sag bolsun. Hemme toý üçin dik duran agalar bar. Şu wagt otyr olar. Altynda dik durlar. Ine bärde şeýle tam dik duran dostlar bar. Olam jana sag bolsun. Döwür maňa jogap berdi. Döwür maňa jogap berdi. Men hemişe size bagly. Ulalýan hem adam ogly, kiçelýän hem adam ogly. Il çekýär ýagta tarap, il çekýär gijä tarap, uly çekýär ula tarap, kiçi çekýär kiçä tarap. Saňa bolan söýgim älemden giňdir, Daglardan belentdir, deňizden çuňdur. Eger sen ýylgyrsaň, Günüm nurum sen. Ýüregi ýüregime bagly ýarym sen. Eger sen ýylgyrsaň, Günüm nurum sen. Ýüregi ýüregime bagly ýarym sen. Ygtyýarym aldyň Ýüregim sende Ummana bir sany Küregim sende Eger sen ýylgyrsaň Günüm nurum sen Ýüregi ýüregime bagly ýarym sen. Şu wideo seni 27-nji ýa 28-nji awgustda öňüňden çykar. Maňa ynanman bilersiň ýöne sen datany gör şu gün haýsy gün 27 ýa 28-nji awgust. Indi diýeli seň durmuşyňda ullakan problema bar, aladaň bar, diýeli garyndaşlaň bilen, diýeli maşgalaň bilen, diýeli dost-ýarlaň bilen ýa finansowy, işde, okuwda problemaň bar, aladaň bar. Indi sen pikir edýäň, sen ýaman çykgynsyz ýagdaýda. Şu erbet negatiwli pikirleň hemmesi seniň kelläňde illuziýa. Aslynda daşyndan seredäýmeli seň problemaň ýok. Ýöne seň kelläňde problema bar. Nähili adamlarda problema bar bilýäňizmi? Haçanda meselem maýyp adamlarda, meselem saglygy bile problema bar adamlarda ýa-da diýeli görmeýän, eşitmeýän adamlaryň problemasy bar. Ýöne şolaram Allatagala tarapyndan olara güýç gelýär we güre göreşmäne, ýaşamana dowam edýärler. A sen bolsa eliň aýagyň sag, hemme zadyň gowy, üýtgeşik problemaň ýok ýöne sen kelläňde pikir edýäň seň problemaň kän diýip. Şoň üçin günüňe şükür et we öz-özüňe poddeşka ber, öz-özüňe gürleş, men başararyn, enşalla men kynçylykdan ýeňip geçerin diý. Eliňi özüňe toparla we işleriňi, meseleleriňi çözüp başla. Sen beýdip oturyp negatiw pikir etseň, seň hiç zadyň düzelmeýär. Meň toparymda bir iki sany daýzam bar. Hawa, gelen günlerinden bäri umralaryny, towaflaryny ikinji gatdan edýärdiler, aýaklary agyrýanlygy sebäpli. Bu gün häzir ikisinem bilelikde getirdim Käbejany elletmäge. Allah ýol berse, Allaň gatnaşdygynda bilelikde Käbäni ellär. Ol neme öýe girýän zontiklary zatlar alşdyr ýene-de almaly zatlar hemmesini alşdyr platensa undam awaza zat. Getir getir getir. Ogul, ogul, ber nirä barýas? Aý şu ogul bilen gelin bile sürpriz etjek bolýaň bolmaly ha? Nirä gitýäs? Biz däl. Ikimiz gidip barýas ikimiz. Awa tomusda aýajymy suwa sokyp zagarady diýip güne tarap ýatjak bolýas da zagaraçyk dynç aljak bolýas. Ine-de, iýmän iýdirdim, geýmän geýdirdim. Seň toýuňy etmek üçin kakam şu o, şu howlyň mallarynyň hemmesini satdy. Seň toýuň üçin men gyzyldan çykdym-a şoňa zat geçirmek üçin. Indi iň soňunda edýäniňem şumy? Siz ikiňiz-ä gitmeli, bizem öýde galmaly, hä? Seň toýuňdan soňra Medomesde gitmek üçin ikiňiz-ä men furgon Opel-im satdym. Düşünýäňmi? Indi maşynsyz gelip ýör. Pyýada gelip ýör, göreňokmy şony? Gadyry bilmez. Kaka, eje, bizi bagyşlaň. Siz dogry aýdýaňyz. Siz biz üçin kän zat etdiňiz. Bizi bagyşlaň. Bular beýle zada mynasyp däl. Biz seni beýdip goýup gitmeris. Nätdi? Zagrad edýäňmi? Aý gowy, gaty gowy. Kaka, seret, sakura çaý. Özbegistandan gelýär. Gaty gowy çaý. Zagrad edip otyrkaňda içýäňmi buz aljyk edip. Janyňa derman bolýar. Siz arkaýyn zagrad etden oturyň boldumy? Zagrad et. Boldy, boldy oglum, sag bol. Sakura, ha? Şeýle bir tagamly eken, ha? Ah! Olar sen, olar sen gidip barýarlar. Hey! Ağlama aýdyp gitýän şu zatlar bilen.